Yolun uğrunda uğrap giden bir ağaç vardı. Bir gece bir oğray onun yanından geçip barıyarka, onu özüne garaşayan polisiya işgärine meňdetipdir. Ol gaty gorkup gaçyp gidipdir. Bir neme wagt geçen soň aşyk bir ýigit şol agajyň ýanyndan geçdi we onu görüp ýüregi şatlandy, tizligi çaltlaşdy. Sebäbi ol agajy öz söýgülisidir öýdüp ýalňyşypdyr. Iň soňkysy erteklerden gorkup ýören çaga boldy. Ol hem agajy arwaha meňdedip gorkusyny göz ýaş döküpdir. Agajyň ýanyndan geçenleriň hemmesine ol hyýallaryndaky aýratyn bir zat bolup görünýärdi. Ýöne ähli ýagdaýlarda hem agaç diňe şol bir agaçdy. Biz dünýäni öz pikirlerimiz arkaly görýäris. Bir goja, oğly, gelini ve 4 ýaşly akdygynyň ýaşamaga göçüp gelipdir. Onun elleri titreýärdi, gözleriniň görüşi beteripdi, aýaklary agyrýardy. Maşgala bir saçakdan ahar ýerdi. Ýöne garrynyň elleriniň titremegi we gözleriniň pes bolmagy onu emelsiz edýärdi. Nahar ýeninde gojanyň çemçesi ýere gaçdy. Käsän tutandy, saçak başyna süýt döküldi. Oğlu ve gelini bu sebäpli hasam gaharlandy. Olar otoň burçunda goja üçin aýratyn kiçijik stol goýdular. Şol günden başlap goja ýeki özi ýýärdi. Maşgalanyň galan agzalary bolsa, umumy saçakdan ahar ýýärdiler. Atasy tabaklary döwüp başlandan soň, oňa agaç tabakdan ahar berip başladylar. Garra seredeninde hemişe diýen ýaly onuň gözlerinde ýaş görünýärdi. Sebäbi ol ýeki özi galypdy. Üstesine de çemçesini gaçyranda ýa-da iýmit dökülende azgarylmalardan başga özüne ýüzlenýän zady eşitmedi. Gojanyň akdygy bulary ümsüm syňlaýardy. Bir gün akşamlyk naharyndan öň kakasy onuň agaç bölegi bilen oýnaýandygyny görüp çagada näme diýändigi barada mähir bilen sorady. Oğlanjyk hem mähirli jogap berdi. Men size we ejeme agaç tabak ýasaýaryn. Ulolanymda size nahar ýerýaly. Oğlanjyk ýylgyrdy we işlemegini dowam etdirdi. Enatasy bolsa onuň sözlerinden soň dymdylar. Olaryň gözlerinden ýaş döküldi. Bir söz aýdylmasa-da ikisi hem näme etmelidigini düşündiler. Şol gün akşam oğlu garry kakasynyň ýanyna geldi. Ellerinden tutup onu ýuwaşlyk bilen maşgala saçagyna getirdi. Indi goja maşgalasy bilen ahar idi we näme üçindir süýt dökülse-de ýa-da saçak hapa bolsa-da äri de aýaly da alada galmady. Bir hökümdaryň 7 ogly bardy. Ölmedinden ozal paça olary ýanyna çagyrdy. Ol oktandan peýgamlar çykardy we şey diýdi. Araňyzdaky iň ejidiňiz şundan bir ok çykaryp döwüň. Ogullaryň iň kiçisi oky aňsatlyk bilen döwdi. Endi hökümdar, iň güýçliňiz galan oklaryň hemmesini jemläp döwüň, diýdi. Ogullaryň arasynda iň güýçlisi näçe syýnanyşda-da ähli oklary bilelikde döwüp bilmedi. Şonda kakalary: "Bir oku döwmek aňsat we ýöneki. Emma güýçli pälwanym 7 oku jemläp döwüp bilmeýär. Şonuň üçin men size aýrylman ýaşamaňyzy we hemişe hemme zatda agzybir bolmaňyzy haýyş edýärin. Şonda hatda iň güýçli duşmanlarym paçalygyňyza ziýan ýetirip bilmediler," diýip maslahat beripdir. Burgut çagasy howurtgötünden kelletini çykaryp aşakda uçýan köp kuşlary gördi. "Eje bular nähili kuşlar?" diýip ol sorady. "Bular biziň dostlarymyz. Burgut ýeke ýaşaýar. Bu onuň ykbaly. Ýöne ol daşyny başga kuşlar bilen gurşap almaly bolýar. Ýoksam ol nädip kuşlaryň şahsy bolar?" Ejesiniň düşündürşinden kanagatlanan burgut çagasy kuşlara gyzyklanma bilen seretmegini dowam etdirdi. Birden ol gyýgyryp:
Kuşlar bizim iyimitimizi oğurladılar, dedi. Köşeş, olar bizden hiç tat oğurlamadılar. Oları özüm berdim. Häzir taň aýdan zatlarymı ýene bir gedek ýada sal. Burgut näçe aç bolsa da awynyň bir bölegini goňşulukda ýaşaýan kuşlar bilen paýlaşmalydyr. Hakyky dost edinmek isleýän her bir adam mähirli we çydamly bolmaly we başgalaryň mätäçligine üns bermelidir. Hormat we syýylyk güýç bilen däldi, sahylyk we iň soňky zadygyň mätäçler bilen paýlaşmak islegi bilen gazanylýandyr. Bir gyzyklanýan okuwçy mugallimden sorady. Adamlaryň köp ýa-da az gürleýänlerinden haýsysy has gymmatlydygyny aýdyň. Mugallim jogap berdi. Ertirden akşama çenli gurbagalar batgalykda gyýgyrýarlar. Ýöne hiç kim olara üns bermeýär. Horoz daň atynda gyýgyrýar we ähli adamlar onu dinleýärler. Onuň sesine turýarlar we işe girişýärler. Bir adam gäm helakçylygynyň aman galypdyr we tolkunlar bilen çöl adasyna dyňylypdyr. Ol gudraty güýçlüğiniň özüni halat etmegini dilek edip, her gün özüne kömek etmek üçin ýüzüp geljek gämini görürün diýen umyt bilen deňziň uzaklaryna göz aýlapdyr. Ahir soňy umytlaryna bolan ynamyny ýitiren adam özü bilen kenara dyňylan tahtalardan külbe gurmak kararyna gelipdir. Emma bir gün azyk gözlegine gidenden soň kenara gaýdyp gelip, külbesiniň owda ýanandygyny we ondan çykýan tüse tütünniň göge galýandygyny gördi. Iň erwet tarapy gämiden galan gerekli zatlarynyň hemmesi külbe bilen birlikde ýanypdy. Adam indi gaharyny we umytsyzlygyny saklap bilmedi. "Hudaýjan, munyň ýaly zady maňa nädip edip bildiň?" diýip ol aglady. Emma ertesi irden onu halat etmek üçin ada gelýän gäminiň sesi bilen oýandy. "Meniň bärdedigimi nädip bildiňiz?" diýip ol deňizçilerden sorady. "Biz tüse tütünni gördük we onu bize berilen signal hökmünde düşündük" diýip oňa jogap beripdirler. Bir garra ýalyň her gün suw almaga gidýän iki küýdesi bardy. Ol küýdeler suwdan doldurup, olary boýunturuga atýardy. Emma öýüň içine olary doldurup suw getirmeýärdi. Sebäbi küýdeleriň birinde kiçijik jaýryk bardy we ýolda suwuň ýarysy ondan dökülýärdi. Küýdäniň awady öz-özüne diýsen göwüni ýetýärdi. Ýöne çatnan küýde öz bolşundan utanýardy. Özü sebäpli suw almaga köprek gatnamaga mejbur bolýan garry aýaly gaty gynanýardy. Bir gün ol küýde aýaly şey diýdi. "Öýe barýar kaňyz suwuň ýarysynyň menden syzýandygyna gynanýaryn. Emma men özüm bilen hiç zat edip bilemok." Akylly aýal ýylgyrdy. "Ýoluň bu gurasyny owadan gülleri ekendigime üns berdiňmi? Ýöne güller beýlek tarapda ýok. Seniň kömegiň bilen men olary her gün suwarýaryn. Olar meniň gözümi we janymy begendirýärler we öýüm bedeýärler. Sen bolmadyk bolsaň, bu gözelligiň hiç sen bolmazdy."